Moskvada Täjirçilik bankdan kardalan adamlar yurtda pul birligi bilen bagly barha erwetleşip barýan pul krizisiniň çäginde Russiýanyň Merkezi bankynyň öňünde protest geçirdiler. Demonstrantlaryň arasynda daşary yurt pul birliginde kardalan adamlar hem bardy. Olar rublyň hümmetiniň pete gaçmagy bilen öz bergileriniň 2 hesse artanlygyny aýdyp nägileligini bildirdiler. Olar öz bergilerini wagtynda töläp bilmedikleri üçin hökümetten himayet soradylar. Geçen ýylka garanyňda rubl dollara göre öz hümmetiniň 70%-ni yitirdi. Soňky 23 ýylyň içinde ilkinji edek Zagrebden uçar Belgradyň Nikola Tesla aeroportunda goňdy. Horwatiýadan Serbiýanyň paýtagtyna howa uçarynyň ýoly goýulmagy 1991-nji ýylda Ýugoslawiýa dargandan soň iki ýurdun gatnaşyklaryny gowulandyrmak urundy edilýän tagallalaryň çäginde amala aşyryldy. Belgraddan Horwatiýanyň ady böleklerine amala aşyrylýan möwsümleýin uçuşlary 7 ýyl bäri amala aşyrylýardy. Fransiýanyň Kabuldaky mektebinde janyň geçeniň amala aşyran hüjümi netijesinde yaralanan adamlar yerli ketelhana yerleştirildiler. 11 dekabrda amala aşyrylan hüjümde yaralanan adamlaryň arasynda Awganistanyň Milli Saz Institutunyň başlygy Ahmat Nasir Sarmaz hem bardy. Polisiýa hüjümde bir adamyň ölenligini ma'lum etdi. Qazaqstanyň Almaty şäherinde 3 ýyl mundan ozal Janozende newit işgärleri bilen polisiýanyň arasynda bolan ganly çaknaşyklary ýatlap ýörüýte çäre geçirildi. Grajdan aktivistleriniň we telekeçileriň guramaçylygynda geçirilen bu çäre jurnalistler hem adam hukuklaryny goraýjy aktivistler gatnaşdylar. Janozen şäherinde polisiýa newit işgärleriniň protestini batyp ýatyranda adından 16 adam öldü, yüzlerçe hem yaralandy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.